Gunça jigimizin mejit bilen ajaýyp bagyt toý durmuşdoý. Şol sebäpli men şu toýyň alparsy gurban täsir öz adymdan hemen toý eýleriniň adyndan hem mehmanlara Twitter'dan hoş gelipsiňiz, sapa gelipsiňiz diýip. Bu ajaýyp toýmydy. Näme gydykly bolar, soňra seni Finland soňraşydan bu toýmydy. Danşo diýip studiýady. Ýa-ýa geçdi. Umuman bugün Gunça bilen meýdiň toýy 2020-nji ýylda Portugalda ortany gydykly toýyň en biri bolar. Kutlu olsun yer. Gunça meýdi bar. Onu bir-biriyle süýüp filan agdyryjy ýaşa. Şeýdi bilseňer, ýa Bahtiyar ene atalar üçin gözel olmaly üçin artyk hiç da gerek gelir. Toýuşdan men häzir şeýle tüýjü arzuwlar bilen toý mekanyň içine girýän filmleriň ýyldymyz bilen girýän. Danşo Rizya Studiyo'da haydi bakalım. Tüm misafirlerden lütfen küçük ricamız olacak. Hemen şarkılar oynayalım. Gunça jigimizin meýit bilen ajaýyp bagyt toý durmuşdoý. Nevi bolsa toy diýip bidarlaşan adamlar janyňyz sag bolsun, başyňyz berek bolsun, toýda görüşeli.